Salamu aleyküm yaşlılar. Salam Kemine. Goğumusun? Salamu aleyküm aziz ildeşler. Hemmeniz hoş geldiniz. Yine bugün 4 kişi olup sizin karşınıza çıktık. Giyinişleyin meseleleri, giyinişleyin ele almak sebebiyle. Sapar Ağa, hemmeniz bilýäňiz, Halmıra Dağı ve Oğul Nur Çarıýwa. En esası mehmanımız bugün. Salam illetler, salam vatandaşlar. Hemmeňize ýaşlylar, size de salam. Ýalkymly salam Amerika döwletinden. Sağ olun. Aleyküm selam. Sağ olun. Hemmeňize salamlar. Oğul Çarıýwa bize de size de Amerika Şweýetden salam. Biz ilk sözü Zenan Başkal'a verelim. Bu bizim desturumuz olsun. Doğru. Taňar elkasyn syýlanyňyz üçin, hormatlaryňyz üçin taňar elkasyn. Dün men siziň gepleşiňizi gördüm. Men birazjyk giýjirak görýänne. Edil şu gün çykany most ertir görýän bir iş ýagdaýy bolandan, onuň iş ýerde de telefonda oýnamak bolanok, şoň üçin öýgelemden gördüm. Ondan men öňüme ýarada bir guýsonurjy zat gaty ütgeşik şu dünkü gepleşiňiz ütgeşik gördüm. Ören men bir hil torulnurda. Ondan men oturup pikir etdim özümçe. Ondan bildiğim has giyinişlendirmeli, giyiniş has giyinden bu meselani hem giyinden ullukan edip bir giyineltmeli hem güýçlendirmeli diýip düşündüm. Ondan size çıkıp ne ýaşlylar Saparaga çıkıp men şu gepleşigi 4 bolup alyp baraýsak diýdim-de. Aýtjak goýjak men goşjak datlanma wajybrak onu telefony süýlenem aýtsaň boljak, emma biziň halkymyz, ilatymyz, milletimiz hem eşderýaly şeýle şoň üçin ene şu ýere menem goşulýan, goşandym elimden geleni aýamarny şeýle maksat bilen goşuldum size. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun taňar kasyn. Indi şu dünkü gepleşiňizde men dinleýän datlam men gaty ýüregime jaýdar bolan datlar barda. Şu biziň açylan guramamyz hakynda aýdasym gelýär bir kağıt. Şu Türkçe açylan guramamyz bar, şonu has güýçlendirsek gaty ýerine düşer diýende hemme taraplaýyn. Ol içinde on hökmen juristler gerek, hemme taraplaýyn işleýän gurama bolsa, yine de bir iň wajyp zady finansiw ýagdaý. Şonu biziň ulultmamyz, giňeltmemiz hem güýçlendirmemiz gerek. Oňa da men bir tany teklifim bar. Olam aýtdyýsaňyz ene şu wagt aýdyn ýa neme? Aýdyber. Baş üstüne. Birinciden şol aslan gurama bize agza bolmak üçin adamlar gerek. Ýa-da ol gurama bir adam, iki adam bilen gurama bolup bilmeýär. Şoň üçin hem adam sanyny köpeltmeli, içinde ýankaýysma juristler bolmaly, hökmen ekonomistler bolmaly, başga tarapdan hem işgärler bolmaly. Birem şonu finansiw ýagdaýyny nähil edip ýokary galdyryp bolýar, nähil edip güýçlendirip bolýar. Şu hakda men düň uzak gije ýatmadym-da, şu siziň gepleşiňizden soň pikirlenip onuň menem şu Halmyra Saparagyň işýaly sagat sutkada bir 3-4 sagat ýatýan. Şol intak biziň dahodymyz gaty az, sebebi biz adam sanymyz az, onuň gelýän şu halkdan gelýän fondumyza gelýän puluň mukdaram az. Häzir onam bir aýdyp geçmek isleýän şu günnädäl indi gün aşadan bir
kimdir biri $5 oklaya, kimdir biri $10 oklaya, kimdir biri $40 oklaya, 50 bolsun. Şey dip bol hep de bir üşen pul bolsa bir $100'dır onun kennelle. Onun o pul bilen biz romanı galdırıp bilmeyiz. Onun yine bir tatba ona mayıt geçeyin şu dünkü pul uğradığından bir ulrak sumu uğrattı onun aydayn. Yani onun yaşayan yurdunu ya adını aytacak del sebebi pulun sumasına aytacak del sebebi ol adamlar nimet medyali. Doğru. Gerek. Kayıtlar ya vaqi nimet medyali yani ullokan şol adama tasna aytyan birinci gedek şeyle ulrak sumu gelli. Ullokan tağlar kasna aytyan. Onun biz onun bir 10 tane adama ya 5 tane adama bağlanıp oturup bilmeyiz. O romanı ulaştırmamız gerek yok mani suratda. Onun özümüz şu Türk'te nämede bolsa bizim Türkiye'de vatandaşlarımızın köp möçberi yaşaýar da şu ýerde köp sanly Türkmenistanlar var. Şoň üçin hem şu ýerde şu romany açanmadyň sebäbi şol birem şol indi biz şu ýerde nämede bolsa bir edara açmalymy, girdeji getiräjek ya firma açmalymy, maly garasy etmelimi ya çopançylyk bilen bir zat bir ýerden girdeji girer etmeli, halka seredip oturmalylar, lekin baýaşmat bererkä diýip. Ýa-ni meniň ýene bir pikirim inkubator alyp bolsa şu Türkde ansadam dälir bolyn. Bir ýerden yer alyp bolsa ya da arenda bolýam ya mal köpüldük bolýam ya tokmy, hindimi, bol ördek gazmy ya da inkubatordan ýumurtkadan jüýje çykaryp ona uloldyk bir şey kiçirak bir kepler ýalyp bolan satsaň ýa bolan pul bolup dur. Onuň heme bol käbir volontera bolsa gowy, volontera adamlar bolsa, eger ýok bolsa onu bulara da aylyk töläp bolsa aylygyna işläp bersinler, hem adamlara iş boljak da hem guraman içinde hem daşyny hem meýdanyny. Onun şu bir yine de şu eger firma açyp bilsek de çopan adamlaram gerek boljak bide. Onun birem şol gelen mallardan ulu ýyrşa ya geçine köplenç geçiden peýda köp bolýar. Näme üçin sebäbi geç ekide-ekiden bolýar. Onun men diýanatym most bit halk narazy bolmagy mümkin. Ýöne men pikir edýän adam nerden pul gelir? Nerden nätip 5 manat 1 manat kedip bolar. Şonu uzak giýje şeýle pikirlerim ondan ýa-ni inkubatorly meselede erbet pikir dälmi diýen sebäbi şu ýumurtkalardan jüýje çykaryp birazjyk wagt seredip 2 hepde 3 hepde seredip hem satsaň ýa olan pul ýa-da azjyk uloldyp towuk ýalrak edip ýaş towuk kökmene satsaň olan pul bolmasa ýumurtkasyny köpedip satsaň olan pul onuň süýt gatyk meselesinde de ýa-ni geçilerden hem süýt alyp bolýar, sygyrlardan hem onuň soň bu süýt gatyk meselesini мясомолочный diýetler şolar ýalyk bir kiçirak hasam gowalar. Sebäbi şundan gelýän önümleri, harytlary şo magazinlarda da satylsa diýen eme işgärler içinde satyjylara iş boljak, hem arada daşıyan, yük daşıyanlara iş boljak, şoförlere de iş boljak. Yine bolmasa önürjülere de sygyr sagmaly bolsa olara da sagymçylara gerek iş boljak. Şol ýalyk men gysgaça aýdyp berýänler, ýöne siz özüňizde pikir ediň şu epesli adama da iş boljak da, şuňda iş tapyljak. Şonu seriozny alyp baralyň diýjek bolýanlar, güýçlendireliň. Hem şol İstanbul bolsa, mesal üçin Türk'ün bir näçe ýerinde şol ýalyk özüniň magazyny açylsa da produktow magazyny, ýa-ni süýt gatyk şu taýdan firmadan gelýän azyk önümleri satylsa, hem girdeji hem şol gurama baryp dursa, şol guramaň özüniň hasaby bolmaly, fonduny fond girdejiň hem şu taýak baryp durmaly. Onuň o taýdan eýän biz näme bolsa fundamentimiz bolsa şu galyp giderim diýenler
Ine men göz yetim şeylere. Onun yankı birinci mesela firma açılsa, ikincisi firma dediğimde. Firma açılsa onun inkubatör alınsa o zatlar elbette pulu duruyor. Ondan men gözüne tuttum. Onun yankı mağazinler açılsa da Türkiye'de Türkmenistan yerlerle näme de bolsa üstüne polisiya da gelip duranaq, otayda pajarnam gelip duranaq, o ya elektrik näme montörlerim gelip duranaq, pulum her ayda ya pajarnam bar belki uçuska boylarım barıp duranaq, bir paçka çilim üçün soğuluk geçýärlerde şu taýdan girtek magazine bir paçka çilim bolýar diýip bir bahana tapart diýip iki bol abede barýan bolsalar, ýam abed pulunu alýarlar, aňyrlygyna geçip gidýärler. O zatlaryny bir doğru zatlar aydaydım da yöne doğru zatlar da. Onun şolar ýal zatlar ýok türkdü. Adama adar berenok egirdi. Hemme dady kanuny boýunça alyp gitsen, onu düzedip bolar, düzedip bolmajak zat ýokmu kadiýany. Sebebi men başta gysgaça özüm hakda aýsam, men hemmeler üstümden gülýärdi. Sen hem raýdan işiň bolmy diýip. Ol bilen bir näçe ýyl gurulma diýene. Onun emma men Amerikada geldim. O hiç markamda da duranok bir köp pulsuzam geldim. Özüm tuttum, ayağa da galdım. Ýöne men indi şu datlaryň üstüne 1 manaty nädip 2 edip bolýar. Onun 2 nädip 4 edip bolýar. Ana şu uğruna birazcık tecrübem var. Şu ekonomikada da, finansta da, onun son pasivni dohod diýip bir zat bar, onu son gurlaşırız. Onun ikinci etap, häzir birinci etap, ine şu ýalaky asnowa özümizden ýerden pul geljegini, nädendir nädip özümizdi, şu öz guramamyz dolandyrmaly diýen pikir bar mende. O pikir. Awa, spasiba. Taňra kasyn. Olga Çarýewna, indi goýunlar 5-den 7-den udlýar. Şolar ýa-da goýunlar bar. Geçeki udlap berenok. O Ramanov diýip bir tohum bar, o diýen Türkiýede de bar. Men biziň eýem çopanlarymyz bar. Bir kysana, birem däl. Bir kysana çopanymyz bar. O eýem goýun neme dip berenlerime bar, öz nemelerine bolýany. Men matlagat berdim, Ramanov goýuny sakla. Ay berde tanan oklar kıyınrak olaymasın dip neme diýdi. Ýöne bolýar. 5-den 7-den nedi sırjaka edilen ýalak neme diýdi. Her 6 aýdan budlýar özü. Ne Metin'e startup var. Yani iyim yetiştirýän 1 kilo arpadan 8-10 kilo maly iyim bolýar da. Metin bunu bilýär. Metin ökde bu datlary. Biz ýöne tesimiz çykaramyz. Ne Halmurat bir zat diýär. Bolýar soňdan aýdarym hemme tapara öyle çarynyň teklibi barda. Biz nüşdatlar ýola goýsak diýip, onu biz haçan watana dolanyrmyz berde fermasak bolsa. Aňyrdy ýagdaý gün-günden kıyılaşyp barýar, men şonu aýtjak boldum diňe. Eger biz uzagundan oturjak bardak bir küç ýyllap berdi. Onu elbette gerekdir şu zatlar. Ýöne men pikir edemek indiki ýagdan aňryk geçer bu hökümetiň durumy. Ýa şu gysda. Hep öňümizde açlyk gelip durdy tapara. Almurat, Orga Çarýewni dünýäni aljak diýär, Türkmenistanyň gurrun edýär. Amerika'da da açar, Türkiye'de de gerek bolsa başka yerlerde de açar. Dünya bizinki granitde bile nemeden o abi. Nemede şu bir zady menne bir öwel kitap bady, şular ýazjak bir kitabym bady men. Bu kitabym ýüzünde men 10 tane arzulamy ýazdym da. Onun şu her separ biri hasyl bolan üstünçi diýdim. Şoň üstünçi diýdim men. Onun şonu men şonu ýadamda üstünden güller. Bir näçe ýyl gurrun öňkü bolan gurrunlar aýdýan. Onun ay jaýym bolsady, maşinym bolsady ýazýardy şunu ýalatlar ýazýardym da. Men o wagtlar ýaşda. Onun soň hersin üstünçi diýdim, şonu şo wagt men üstünden güller. Seňe bir eden dadyň bolmy diýip. Onun men aýtjak bolýan dadym, hemme şu
şu öz seline göre, maksadyna göre gönükdürsen de özüňi, pikirini hem etjek hereketini ona bolmaýan zat ýok ekeni. Doğru. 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 Bolmajak zat ýok ekeni. Men şonu halka düşündirip bilemo. Azıkta düşünür Olga Çarı'nda. Azıktırmalı kule. Azıktan düşünýän, köp zady düşünýän. Ben bir zat aýdaýyn bu taýda. Olga Çarı'nın aýdan zady gaty dogry. Bize hatta şu wagt miting üçinem pul gerek. Yani yeterli pul yok görünen. Yani bu iş miting geçerli bu edilip pul kazanacak iş değil yani. Şunu aýdaýyn, bu döwletleşme nemesinde prosesinde gerek zat bularım emmesi. Biz el-müdama halktan pul talap edip yani dowamly talap edip bilmeriz. Yani dowamly bütün halk berip bilmez. İçinden berip bilmejek ýagdaý düşenler bolar. Türkiýanyň bir ýyl mundan öňki mezan ok. 3 ay mundan soň näme boljagy belli däl. Bizim halkymız o pulu berer ýaly. Dowamly üpjün eder ýaly ýagdaýda bolarmy? O tartışylar ol mesele. Ýöne Türkiýede belli golay ýollar bilen ediljek biznesler var. Biz o bizneslere girip bileriz. Meselem towuk biraz kıyın bolýar, ýöne gyzyl et, maýda mal haýwançylygy gowy pikir bolup biler. Çopon bizden Çopon kan diýdi Sapara. Menen biri. Çopon kan hakykatdan. Gyzyl etin talyby kan bu taýda. Hem gymmat bahadan gidýär. Biz o taýdan dünýäde iň gymmat et şeýlem metin. Dünýäde iň gymmat et Türkiýededir. Türkiýede has gymmat bu et. Biz ine aýda bir gezek ýýäs belki. Onun için gyzyl etten girmek gowy pikir bolup biler ýöne. Onu indi çoponları soramaly. Biz näçe wagtda bize girdeci gel başlar. Men bilýän ony. Men o başymdan geçirdim ony. Buyurun. Anna Türkmenistan'a men berden pul berip çöllü buyu satın alıp çopon tutup diýip däle ol men ödük. Seredip berdi maly ýöne men bu taýda aýda oturjaklar näme bolany Möjegi. Koyun olsa möjegi ýerler. Möjek iyidi hemmesini. Şonu aýtjak bolýanna, onuň bunda meniň azık tejribem bar bu maly seretmekde, guýy satyn almakda, şo töwerekde hökmen suw çykarýarlyk guýy bolmaly. Malyň sanyny men bärde olamsaň baryp men sanap bilemokda, her aýda komissiýa baryp sanap durmaly. Möjek ýeni barmy? Möjek ýeni bolsa, jaň etsinne suratyny alyp görkesin. Bu adyny teknologiýalar güýçli. Kan maly möjek ýedi, ne de eti, ne de kellesi ýedi görkesin bize. Yo, bizim möjeklerimiz 2 aýakly bolýar, kamerany töndürip bilýär şo wagt. Doğru. Devam ettir. Yine, ayınim, ben Bana geçti söz yani. Doğru. Benim aýtjak boluşum şu gyzyl etten girip bilýäris. Gyzyl et iň tygşytly bizim elimizde bolan pulu tygşytly yatırıp ondan pul alıp biljegimiz menim pikirimçe. Ýöne bu taýda bu işlerle meşgul bolan, bu işleri edýän adamlar var. Olardan sorap ondan soň ara alıp maslahatlaşylmaly bu. Gerek olsa bu halkın pulu olacağı için halka oylanşığı vermeli bunu, ses vermeli halk. Halkın pulunun näde kullanacağını kararını halk vermeli gene neticede. Böyle biz näde kullanılacak?
nerelere gidecek, näçe wagtda gelecek, yani buların hasabyny çıkarıp bermeli bolýarys halka. Ulu bir jogapkärçilik. Bunu ileriki etaplara getirmeli hökman suratda. Sebäbi bizim ýene aýdyşmaly halkyň dowamly halas ediş diýär. Halkyň sesi guramasyna pul berip biljekmi? Türkiýanyň ýagdaýy belli. Bizim ýagdaýymyz belli. Bulara göre dört taraplı pikir edip karar alınar. Yine şu taýda, şu meselenin altında ben yine çizip geçecek. Dövletleşmek var. Olunur çağrıyan aýdyşýaly. Yani dövletleşmeye gidiyorsa bu iş devletin edip bilecek işi. Yani bizim şu an ayak basıp bileceğimiz devlet yok. Yani hem aslında aladasında devlet kurmak. Parti kuranlar var. O ayrı bir mesele. Ne için kuruyorlar? Soramak gerek olara. Yani devlet yok yerden parti kurmak. Parti yani halkın üstüne mi kuruyorlar bunlar? Yani halkı ayırmak için mi birbirinden? Devlet yok yerine. Yani bu meseleler var. Yine de olunur çağrıyan aýdyşýaly devlet var bunun altında. Subconscious değil ya bu meselenin nemesinde devlet var yani. Bu devletin edecek işi. Benim fikrim bu. Ben pozitif cevap berýän buna. Ve halkın önüne buna doğru bir şekilde düşündürülüp aydılar. Ya da videolar tayarlanır. Haş ederiz. Ondan sonra ses verilişik olur. O yerden gelen netice göre yine hareket edilir. Bulum yine devletin edip bilecek işi. Bu ses verilişik. Bu neme. Bir partiyanın edecek işi değil bu. Gatty doğru benim pikirimçe. Ben şuna aýdaýyn hazırlıkça. Has ilerisine gitmeyin bu meselenin. Açıldıkça bu meselenin giňişleýin, tartışılır. Bu taýda bitmeli değil yani bu mesele. Meselenin dowamy gelmeli. Halmurad Ağa'nın fikrini alalım. Halmurad Ağa bu mesele hakkında sözlemedi. Yok, ben sözledim. Dikkat bilen sözü dinledim. Alada koyan başka bir mesele var yani ben öyle çağrıyımına ettim de näçe möhletlerin planlaşdyrýar berden tek ýurda varmak meselesini. Halk hana şol karantin açyldygy ýurda geçecek, biz şo taýda etçemiz hökümet bilen dikleşip görüşük diýip adamlar ine duýgularyny daşyna çykaryp. Eger biz bärde bir düýpli bir zatlar fermalary kurjak bolsak, bunu işe herekete girecek bolsak, wagt talap edýär. Pesenen 1 ýyl, 2 ýyl o önüm ýygyna gelmeli. Saparagan aýdyşýar ol 5 ýaşdan gullarny ýene de wagt gerekdi. Biz haçan watana dolanmaly, biz şu zatlary utkoştursak o boljak mukadder. Men pikirim şol, ýoksa men garşy däl ol çaryndan pikir, ol ýurdun içine baramazda da şeýitdir, ýani fermer hojalyklaryny dikeltmeli. Şu prinsipde ýani adamdan özler saparaga o zorlun meraýdyp gelýän ýer suw reformasyny mülkler bolsa adamlar malum şu taýda özleri östürer ýeremeker ekinden dikinem hemme zat boljak da ýani men diýjek bolýanlar şu mahal şolary ýalgyzgarlanly döwürde syýasy döwürde eger bärde Türkiýede ekonomik ýani ykdysady bazany gurjak bolsak ýani işlemede döwletimiz bu iş uzagyndan boljak. Onlar biz emani görüşü, siyasi görüşü iyice tüyşürtmezmiş şular ýaly. Men şu alada goýa başy işletdim. Taparaga näme diýär şu barada men taparagyň pikirini işletim. Halmurad çoponlary goýar, onuň çopon näler gider
Düşündüm onu da para. Ya onları yani olsa böyle. Son Türkiye din canmalı gelirsin ne yondu toklu toyorlar. Yerletler. Yo bu da atlar govu da atlar o yönü girişimçilik govu da demedi adı yok. Yani biz öğed oyunlarımızda da geçmeli. Ne Orçu ne diye görünüyorum. Sıkısvayın baranım diye yarak. Bizim problemlerimiz görüşümüzden hem katı urlokan mı kan yani. Yani devlet urcak deyip demedemizde bir topor çıktı da. Ben ne şu soğuğu dolanıp geleyin yani. Dünkü gepleşimizde elektron o hükümet deydik. Virtual devlet deydik. Ondan şu tayda bütün o soğuğlar var da. Yani o soğuğların üç köşk cevapları oluyor da. Yani elektron devlet kurumda halk birinciden tayin erliyor da. Yani tek iyi diyorlar. Düşünmez diyorlar. Ona ne şeylere benim bir cevabım var. Siz ne adamlı devlet müdvatta 30 yıl. Çok düşünüp bildiniz mi 30 yıllık? Kim yönetiyenini, kim dolandırıyanını, ne edip dolandırıyanını 30 yıllık düşünmedin de. Yani elektron devleti onun kendine bir ayda düşündürüp oluyor da. Onun adam faktörü içinden 95% adam faktörü taşına çıkıyor da. Yani adam faktörü sana yankı spravka deyip nemeden de var ertiriyelliyen ok. Ya 5 mant getir diyen ok. O sen ya o açırda duran ok. Ya da o bürokratın demetini çeken ok. Şolar yalak neme on yankı kımmat düşür diye. Den inson bir spravka üçün bir neçe manat pul veriyen. Vaktini yitiriyen her adam. O elektron devlet bolanı ongundan iyice onu yatıp neme içinde değil zaten. Bir ayda yılla bir tapar işin düşüyor. Paspırtın misal için 5 yılla 10 yılla bir tapar çalışayan. Ya spravka ayda yılla bir tapar gerek. Bir onu gerek nemeğini neme diye devlet bilen bunun sen iç içe ol nemet görün o. Ne bu şoları yalak dağıtları var da. Onun son için hem taraftan ardan oluyor. Onun düşünmez diye şu hükümetten şu adamlı hükümetten düşünmek hadan tat. Ne şu ben şeylere bir cevap vereyim yankı biri atı demedim. Öykület yazdılar da. Bu yalaklat bolma halkımız demedik. Biz ne yolumuzdaki mesele şu çölün içine 21. asırı getirmeli. Onun yönü adamlı hükümet bilen getirip bilmeyeceğimizi ne 30 yıllık gördük. Kaytam iyi de gittik de bir kadar. Adamlara burada öğretmek demedir. Teveliğe elimde ama depki vardır. Ne 79. yılla, 89. yılla başlan. 700 tane kompütür getirdik. Ne ben içinde Türkmen Ağrı Prompter Robotko diyeti. Şu işleyenden 80% düşün o karşıdı. Hükümetin kurumalarının 90% karşıdı. Biz daha onu diyemedik, demetmedik rahatları yoktu da. Adamlar onu teveliğe depkileri var. Kimisi hemen iyi işimden dinarın ip korkuyor. Yani sakara şey ne o deyip. Kimisi ben bunu başarmanın ip demedi ya. Yine bir başka daha düşünemedi ya. 80% karşıt da. Onun içine oyun salıp verdik. O surat yani tanz ediyen kıyılar, dağıtlar demedi. Şey deyip 6 aydan sonra ellerinden alıp olmadı. Uğraştılar. Şu an kompütersüz bir edaran gözevine getirip biliyorsunuz mu ya? Bu alter yani ya demeni. Onun kâzatı vaktinden ön fikir ediyen adamdan önünde ullokan böğüt oluyandır. Sonra ondan biz düşünürüp ya da biraz nemerak olup kaydı uzudurak olup geçirmediler. O gerekti hatta.
dünýäň ertiri şu. Bir de irdel, bolýan giýişdatda. Ben jogabym şu, ebe kemine şu berilýän soraglary. Başka da soraglar kän kemine okuyanlar. Demek men jogap berdiýse jogap beren. Da kemine alyp barýan sen bizi neme? Biraz Koyas, üstümüze elbette. yüklü demäňi. Evet, halkımızın şu soruları var komentaryalarda yazılan. Kımmat dolar, uzun wagt alar meseleleri var yani. Birinciden bu kımmat değil. Geçen Sapar Ağa'nın aýdyşýaly. Estoniýanyň pulu yok, girdecisi yok, tebii baýlygy yok. Yani 21 devletten gelen firmalar Estonya'nı elektronik devlete öwürmäne yardım ettiler. Hatta siz şu wagt Estonya'nın elektronik vatandaşı bolup bilýäňiz. Bunu mesela Kanadadan bilýänler. Elektronik vatandaşlık den bir konsept var. Yani dünya bu elektronikleşme yönüne tarafına gidiyor şu an. Biz 20. asıra göre mesela devlet kuracak olsak bu katı kıyın. Bütün dünya elektronik devletleşme ya da şunun yani teknolojiler ulanmana gidiyor. Biz en tek lider sayılalı. Lider kim olsun? Kim prezident olsun diyenler var NTM. Prezidentten payını alan adamların nemeleri bu. Teklip soruları. Soran değil, teklip soruları bunlar. Bizim o kelleden çıkmamız gerek. O kelle köhne kelle. Bize indi 21. asır. 21. asırın nemesine geçtik. İkinci çeyreğine geçtik biz. İkinci çeyreğinde şu an bolup duran zatlar klasik dünyanın hiçbir nemesini veren yok. Emarasına. Bizim eğer kıyıska yoldan yetişecek bolsak elektronik hükümet, elektronik devlet düşüncesini şu alttan adamlar aklına almalı, aklına yerleştirmeli, tayarlanmalı. Şu an taşarı yurtta kurulup yetişmesek bile Türkmenistan'ın içine varılan vakti bu hükman suratta kurulacak bir zat. Şunun için uzun vadede adamlar bunu fikirlensin. Bercek neticesi katılı. Şu vaat kurarsınız adam merkezli bir sisteme. İşler ol 5 yıl, 10 yıl işler. Ondan sonra içinden yanlışlar çıkıp başlayacak. Adam bu. Adam ütkeyen bir varlık. Şu vaat bu olsa ekonomik, iktisadi adayına göre ütker adam. Onun için biz öz geleceğimizi bir adamın eline vermeli değil, elektronik şekilde hem adamın devletin içinde liderlik vazifesinde yer alıp bilecek şekilde elektronik devletleşmeye gitmeli biz. Onun başka bir teklif eden var olsa yine komentarlarda yazıplar. Eğer buna ne edecek olsa kritik edecek olan adamlar var olsa yine mi yazarlar? Biz okarız, görürüz. Ondan sonra Telegram grupları var. O yine bir gün giyeceği kaldı. Bir meselede fikir denli gelmendir. Düzeltmeler, doğrulamalar var. Bir gün giyeceği aldı. Yani o tayda vatandaşlık malumatları sisteması diyen bir kanal vardır. Eğer
yadınızda bolsa. O tayda bu meselelerin hemmesi tartışılacak. O taya adamlar fikirlerini yazsın. Ee, e, deme hatta o tayda dediğin fikir değil, nemesini yazsın. Düşüncesinin näme üçün peýdallığını. Esası bize şu. Näme üçün ýa-da gurmaly ýa-da gurmaly däl. Mesela elektronik döwlet hakynda. Yine de saparaň aýdyşaly elektronik döwletde aracı bir adam yok. Vatandaş döwlet bilen doğrudan kontakta geçýär. Doğrudan kontakt. Yani isle saylolara gitmeden şol elektronik döwletiň üstü bilen hökümet sayılarlar. Hökümeti ütkederler. İslese firma kurarlar onun üstünden. Hiç yere çıkmayan. Yani bunun nemesi yok. Ağrıçağı yok elektronik hükümette bir adam değil mi? Döredici olmalı vatandaş. Yani bu sistemde değil mi döredici olan vatandaşlar ön plana çıkacaktır. Yani bunu yine ileriki sohbetlerde yine yığı-yığıdan dile getirirse bu en zarur mesele. Bu partiye kurmaya benzemez. Yine de aydayım. Benim partiye kurmak hakkında takıntım var. Partiye kurmaya benzemez. Partiye kurmak bilmedim. Şu an ne için partiye kuruyorlar adamlar. Sonra yani eğer düşüncesi olan olsa yine komentarlarda yazıp bilirler okarız. Partiyanın ideologiyası entek bir döwletde toplanmadık, bir döwletleşmenin bolmadık bir vatandaşlarına ideologiya berýäňiz. Näme göre berýäňiz? Bu adamlar öz vatanında yaşanok, öz vatanının ýagdaýyny bilenok, ýa-da gelecekki ýagdaýyny bilenok. Iň esasy gelecekki ýagdaýyny bilenok. Näme taýýarlaýar bu partiýa? Nemesi, partiýanyň bir ideologiyası olmalı. Ya da lider mi sayılacak bolýarlarsa diňeje. Lider saylanacak bolýan olsa o ayrı bir mesele. Döwletle bir hiç nemesi yok. Degen daran yeri yok döwlete bu. Mening pikrim şu. Sapara Halmurada Onur Çağrı'yı Temine yani partiyalar gurulýar diýip demetme, şu ähli partiyalar gurulon ya guruljak hemmesinin çileyen sany men maskalamyň çileyen sanydan az. Onun için ondan hiç neme görme. O lokan neme del o hemmesini alanda bir yankı influence speaking neden de şolong sanydan kendir. Parti kadamlyk parti olmaz. Ya iki adamlık yankı komitet diye yeni orada diye iki adam üç adam o bir resmi bir kurama olsun zat diye ediliyor da o zatlar yani on bir ne siyasi agramı var onu hem de düşünüyor son için yol alınan nokta oluyor köne yankı şu 20. asırda galanlanmaz deyip düşünmeliler benim şu asırdan şoň üçin menem ullokan depki görkezem ok, garşylyk görkezem ok, tesini çykarman oturýan, kabul eden ýalňyşlygyny bilýän bolýany. Benim şolardan, şonuň arasyna ýetişende, ýöne beýle bolmalylaryny düşünýänlerden biri. İlki bazysyny, ýani döwletiň memesi bolmalylar. O taýda 100 partiýada bolup biler soň. İlki bir döwletiň bazysy bolmaly. Ýani ayak batarýalak ýeriň bolmalylar. Halkyň bolmaly. Yani olur bilen yani iş geçirmeli. O parti kurmaňyň bir topar demesi vardır ne Türkiýede parti kurulacak bolany näýle ýyllar alýar käzi. O ýörüýte adam tany var, maliýa demesi var. O kurmaň içinde de guramalary var, onu kontrol edýän var, beýlekini hasap berýän var, onu ýaşlar bilen denarlar bilen işlemeli nemeleri var. Bu topor nemesi bağda var. O da atlar
ýöne iki adamlyk adyny nemedip bir ýerde peçat eden bilen o formal zatlar da. Şol dünkü men diýen tödüm şu iskirinis bolmayan nemede şeyle zat çykýarda. Ýa-ni samimiýet diýilen zat barda. Şo düşünjeden biz gaty doklaşyp dursa. Komentarlar diýýärler, sinonimler ne diýärler? Ýöne o sözden tek çykan o ente. O meňde sinonimler gaty känoň. Ýöne öýdi ýok. Bizim düşünjämizden aýrypdyrlar da. Ýöne türkmeniň aňyrdan elýän genetik koduny tütün düşünje ödem şol. Bizim tütünimiz şol. Ýa-ni çöl adamyna yalan sözläp berýän gaty deljeň bolýandyr. Doğru. Ýöne başarypdyrlar ne? Şeylerek men düşünjem etmeme kemine. Indi Oğulnur Çağrıyan gene aydayın. O aydan zady yine döwletleşmekdir. Yine bir gezek görkez ya döwletiň nähili zerurlugyna. Sebäbine bu döwletiň edip biljek işi täzeden aydayın. Döwlet pikri bar bolan adamlaryň berjek maslahaty bu. Ve bunun edilip biljek ýollaryny halk bilen bile. Bizim bu miting bolmaly. Mitingden soňky ýagdaýymyz iň esasy zeruri ýagdaýymyz. Köp meseleni çözjek ýa-da ışık görkezjek bir gün boljak. Ondan soňky günler. Biz ondan soň täzeden ele alarys bu meseleni. Giňişleýin. Türkmenistandaky özüne hökümet bar sananlaryň geleceği belli olsun. Bizim Türkiye'de 2 milyon halkımız var. Ondan sonra o 2 milyon halkın geleceğini ıkbalını bu tayda Oğulnur Çağrıyan'ın aydan nemesi teklibi oturur. Biz halkı daşara içere mi? Eğer içeride Türkmenistan'ın içinde bir ütkeşiklik bolan ýagdaýynda ya da sokup bilmeyecek mi biz bu halkı içeri? Ondan sonra bu mesele dinle bu mesele gerek. Oğulnur Çağrıyan'ın aydan teklibi. Başka bir ýagdaýda biz bu halkı çöreğine ya da beyleke gerekli zatlarına karşılap bilmeriz. Mesela Türkiye'nin ýagdaýy belli. Türkiye'de yaşayanlar bilir. 5 yıl, 2 yıl, 3 yıl mundan öňki ýagdaýy bilen şu wagtky ýagdaýy hiç meňzeşdäl. Şonuň üçin gaty uly mesele. Koronavirusdan doğum dünýede gaty kän da düýtger. Dähili ütkejogyna ben tek ýöne diňe prognoz edýärler de. Haýsar ütkejogyna. Ýöne şu elektron neme adamlar çiplenme çendi gider. Şoň ötjegi belli. Çiplenme bar şu wagt. Eliniň aýasyna goýýarlar ana çipi. Öýüniň işigini kapysyny açan wagtdan o çip bilen açýarlar. Ýiyecek işçi aýlygy hemme zady o test edildi. O gaty uly bir teknologiýa. Biz entek kaldırmarsan biz şu an telefonlarımızdan, kompüterlerimizden elektronik döwleti halkımıza teklif ederiz. Elektronik döwlet gelenden soň ýene halkyň öz islegi bilen o teknologiýalardan geçilip biler. Mesela o teknologiýadan gaçyp kurtulmak kıyın. O geldi. Var. Soň deme kemine söz arman nemetdim bolun ara giren toň ýadymdan çykýardan geçip gidýäňiz de.
Estağfurullah. Yankı elektron devlette büdjete giriyen salgıtlar var. Onun yankı devletin yerastı baylıklarından gelen pullar var. Onun hemmesi elektron tabloda açan görsün seyredip durma. Nirek diye neyse geliptir görünüp da. O tayda yankı stolun aşağından kontrakt bağlayacak manangım yok. O aylığından ken burada çok manangım yok. Hemme de aydın şeffaf. Bunu şu köp devletler karşı sebebi açıklığa karşı adamlar ken dünyada. Yeka Türkmenistan nel. Bizim genç geçmeli emelimiz şol açıklığa öğleri yankı açıklık var adı vurun ediyorlar. Yönü şuna karşıdırlar. O dil burada diye düşünce başkadır. Ne şu da atları ne elektron nemede hem adam faktörü ortadan 98% yok korku diye de. O yalançılık adamlar özüne düzgüne miniyor da. Ne misal için maşini Texas motordan geçirmesen günne ne Şveçya'da 120 kron gelip dur şu büyüşüp dur. Hani sen geçirmedi. Ağustos'u diyen olsam. Düdüğüne mündürüyorlar şeydi. Olmadı ertir bir ürün dağıt diyen de. Bol ya ertir bir ürün olsa Ağustos'u da diyorlar. Gelip dur oluyor. Yani elementar neme, düdüğüne talinayan neme, öyle bir elektron nemede geliyor. Ne berdi de şeyle demine maydayın. Ne yollarda paliçadat yok da. Yani kameralar koyulan meyerde. Sen bir yerden misal için 60'dan sürmeli oradan 70'den sürsen şapırt da öyüne şuna kağıt geliyor. O tayda maşinin numarını suru talyada öyüne neme geliyor. Ştraf geliyor. Anam beni hiç mi görmedi deyip bulanak da. Ondan sen ondan islesen islemeden düzgünü layık sürüyen de. Men ne şu adat ne? Bir cata param ştraf alıp gören adam derler. Men kan aldım. Men neme diyen çopon olan çok şeyler hak oluyordu. Şu öyüne geliyor ya elektronla şu datlar şol. Elektronlu hem de elektronlaştırılan. Elektronik devletin faydaları. Tuğma kadın hemen adına şot gelip dur. Hasap gelip dur. Ötülemesen üstüne 2 ayda yine de ya on. Ne var? Ötülemesen oturuversen yılın ayağına seni. Öyle münük gidip oturuyor üstüne. Vaktine şu atlar adamın psikolojisine tesir ediyor. Yankı yalan söylemen adalya, bahane tapman adalya. Bizim halk bilen guruluşunda duruşu bilen bahane da 95% bahane, 5% ön hakikate diyorlardı. Bahane denilenen bu atlar bolya kabul edilendir diye. Yani o medeni nemesinden yok deyip bile nokta. Yani tesini çıkarman duruyor, düşünüyor da. Ne? Neyme yalan diyenizde, sözünüz ağzınızda. Şu taşır yurtlarda katı üns verilen ekenne bir sözünü bir sinonim başkarak bir sinonim söz olan zaman eğer şol nemerak gelse gavat gelmese iyanten yalancı deyip hata ediyorlar da. Onun şonçu katı üns veriyorlar. Sen ağzından her çıkan sözü üns veriyorlar. Şu bir yerde yalan söylesen kutorda sen adın çorun spise giriyor. Şolana yalancı deyip ediyorlar onun. Onun ödülleri birbirinin Amerikanların misal için. 2 tane işgar olsa, bir yalancırak olsa bütün başkaları ayıp çıkıyorlar. Şu yalancıdır size tap oluyor. Şunun yalak yıkıcı yerde hani bir bekvidin için bir de deysen hani kutorda ondan sen adın şu galiyan eken. Şunun için katı size tap olmalı. Yalan söz dat hiç il bolanok. Misal için yollu polis saklayan mı? Sen kızılla geçtin ya da aydalı kızılla geçtin durdu senin polisi ha? Ondan senden gelip soruyor. Ne için saklanım bilen mi diye. Sen şu yerde yalan sözlep ay men bilemo men yöne sakladınız men hem de hiç sakna ruşat etmedim diysen eyyam o sen yalan sözleyen biliyor. Onda da kazatçılık var. Sebep o sen iyinden geliyor da.
maşini geliyor oluyor. Ya da sen yukarıda video var. Hadi görkezýärsen. Ýöne sen dogry gaýtsan. Bağışlaňyň jenap ofitser şuňalyk ben hulup barýadym ya gyzylla geçdim. Eden adam däl öň şuňalyk bolly. Näme jerime berseňiz, näme niýaň bolýan. Parlaýa görýär sen nimäňi. Dokumentlaryň elinden alýada kompýuter var öz maşinine. Kompýuterli özünne maşinler bulan. Polistiň maşinleri. Kompýuterlerini barlaýada sen öwel hiç iliştiraf almadyk bolsaň, ya ol ofitseriň özüne bagly. Seni jerimäňi prosta geçirýär, bağışlaýar seni. Inni gaýtalama diýär ýöne. Ana şonda menne bir zat boldy, şonýalyk başga ştata gidip barýadym. Ünfermäner gaýdy ureken bolýan, men skorostymy azyk galdyrypdyrna. Onuň geldi saklady durdy. Dokumentim berdim bolýan, dokument günüň aýyň çistosy ýazylyp durýardy. Ondan otaydy men dogran günümdi. Men onu aýtmadym, hiç zat bağışlada diýmedim, misal diýmedim. Men şu gün köp bahanam da şutady. Men dogran günüm howlup barýan mihmanlar otur diýsen boljak. Men onu diýmedim. Gitti barlady, gördü şu günkü çyslo. Menim dogran günüm ýygyna geldi ofitser, maşynyň içe adamda nolu. Geldi danym. Sen edip näçeden gelýän bilýärmi diýdi. Bilýän edim, az gepe güýmenipdir diýdim, bağışla diýdim, men diýdim. Skorostymy diýdim. Nime profesör edipdir diýdim. Ondan elime berdi de inni gaýtalama diýdi. Inni gaýtalama diýdi. Owally diýdi, iştirafyň ýok eken diýdi. Bu nem sen dogran günüň eken diýdi. Zat diýmeýin taňa diýdi. Men hiç aýtmadym. Öýde kapdyr, gidipdir, başga hiç ileki iştiraf owal bolmadan geçirdi meni. Tüyedin ölü bağışla olun şu bizim ministerleri onun prezidentine çendi şu yankı detektör nemede test etsen neçe prezident çıkarkan yalana. Yeme dostlar hemen bilýän zady maýdan şu elektron devlet barada bir sapara kimin yaşta oturan devletimiz şol elektron ýewaýsa boljak ýöne dolente geçip geçenak ýöne şol ýoluny ýapyp ýoluny geçen devlet. Meselem bizde nira barsaň sen adym familiýam soranaklar bizde 10 sany sıfır var, san var. Şonu aýdýar, olar açýar kompýuterде sen hemme doglan gününden şu neçel hemme zadyň taryhyny ýazyldy. Nirde işledin, nirden işten çıktın, näme käriň bar, näme jenaýat edenim bar. Şol mektep ýyllaryna şu okuwçy çagy habar magazynyň bilmän olja süýjilerden jüýüňe salyp çyksan şo taýda sen saklanan bolsalar, şolam ýazyldy. Näme üçin? Gowy ýerinde sen şo bank işine ýa jogapkärli pully ýere iş almaýan sen çagylykdyr. Şu zatlary özüň zadyny almagy kelläňde pikir bar eken. Şolar durýar, ömrü boýy adamyň ýanyna. Şoň üçin ol elektron ýemede duran zady sen nädip aýyrjak? Hemme jerimeleňem dur, ola çaryňdan aýdyşýar. Sana berilen sag bolsunlar, onda nirde işlän bolsa, hemmesi var şo bizde kompýuterde. Biz kompýuteryň adamyz, içinde dur. Pasportyň sorayan adam ýok, şu wetse diýersen familiýa. Sen 10 sanyň soraýar, kimsen? Bana şu taýdan geçip gidýär. Şoň üçin gelecek elektron döwletinki, elektron hökümetinki iş olam ansa hiç bir başlygyň ýanyna barmak gerek, etmek gerek. Biz özümiz salgydymyzy ýylla bir gezek özümize hat geldi, şon dolup ugra diýär. Bizim üstümize salgyt upravleniýasam bilen bu polisem bilen bu pazarnygam bilen asla biz adam göremiz. Ugra diýär, olum elektron görnüşde kompýutere salýar. Eger şonu ýalňyşlyk çykarsa, soň üstüne jerimesi gelýär. Dogry bolsa-da, sana artykmaz tölen bolsaň puluňa meýdin ugra diýär. İnbahwitl sistema şu hiç kim görmeliler, tanış gözlemeliler, birine para ödürlemeliler, birinin para almalılar. Ne şey şu devlet arkaýyny ýaşaýar. Şu millet, şu devlet. Pensiýada şey çykdym men Halmurat. Hawa. Adam görmedim. Söwüşer ýalagam ýok, sagolsy diýeri ýalagam adam ýok. Doğru. Yine bir menim mara bir zat yine bir teklip aýdyp galayn nemetmäke ýatdan çykmaka. Şu guromamyda indi biziň açylan guromamyda yine bir işgär diýip aýdaýynna, bir kömekçi bolýarmy işgär diýip aýdaýyn.
gerek hükman şu bizim grajdanlamada, bizim vatandaşlamada Türkmenistan'a gitmek için avia biletlere değil, başka yurtlara gideceğim olsalar, şu Roma yüz tutsalar o olacak. Sebebi bizim vatandaşlamada köpüsü ağlanıyor, pullu da, nemede de, bilette de ağlanıyor. Eline bilet alıp verecek deyip pulunu alıp son köşenip alıp adamam tapanoklar item gitti yüpem gitti şöyle yap olmaz yani. O elektronlaştırılan iyi bilet değil ya da iyi tiket. Onu bize kompüterde oturan yerinde haysi burada gerek olsa haysi sağadına çenini bak. Yön adın familyasını adamın adın familyasını yazıp elektron kompüterin üstüne pulunu töleyen de şapırt edip printerden çıkarıp veriyen kağıdı bollu. Eğer şol adam Türkmenistan nakiyali o sırada durmalılar, adamam görmeliler, vizatka da vermeliler, para da vermeliler. Ol dine can telefonu bilen bityen dağıtlar. Şol ofis ödür onurup bilmeyen olsa, al bilmeyen olsalar, şol bizim gromamıda can etseler, anca çislo plan yeri bilet gerektiyse, oturan adam ol ansad ol. Gönü men onu 5 talp bilyen şon yaraydı bileti de, misal için ödüm diyenle. Ondan şon yarı bir adam gerek şu gromada oturan. Elektron üstü bilen, kompüter üstü bilen bilet alıp versin, dine adı familyası gerek. Ol adamın ol pasportunun kopyası gerek der. Yönü harp olmalı. Adı familyasının yanlış olmalı, doğulanın günü gerek. Bollu telefon üstü bilen aysın, ya da kopyasını uğrasın, fax numarını verse, olarda fax yok ama olsa, telefon üstü bilen ayıdıp versin, men adım familyam şul, doğulanın günüm şul, bana plan çizdi, plan yere, plan yurdu, Tayland bolyam, haysi yurda Türkmenistan bolyam, Orset bolyam, bana bilet gerek deysin. Alıp verenden son şol enne hemem yine de bir girdeci olacak da bize. Biletin bahası misal için $500 olsa, şonun 1%'ni yankı aydalı ben pataloktan aydiyanna 1%'ni şu groma geçirsin, bu açanlık hiç illeme yok. Biletin yüzünü döp bahası duruyor. Şu $500 olsa 500'lik yazılığı bolya. Sen şol avia kampanya tölen pulun yazılgı duruyor biledin yüzünü. Onu olotron adam edip bilene onu. Ondan sen şon 1%'ni geçireysin şu groma. Yam olan bir de girdeci. Hem adam ağlanmaya. Hakkı eğilmeye. O sıra durmalılar. Adam vermeliler, para vermeliler. Ne koy, nemesi bir tarafı. Hem adamlar kötüncek derler. Şu fikir ne ayrı oryanız? Ola bu fikir ol çarın. Elbette Roma dördülse ol bilet hatyan bölümü olsa Roma'mızın içinde şu Türkiye'deki elbette katı olur. Siz yönümen bir cedada çok olan da 1% yok. O tadı bir fiksironu suman koysan her bilet için adam şu biletin üstüne $10 tölemeli. Hem kişi biliyor. O prosent diyken o biletin bakatı neyse 1%'ın yeni de halkımızın arasında düşünkürlük görecekler. Yani hemen nira ustamam şu biletin üstüne bakadın üstüne $10 tölemeli şu kurama deydi. Yine açıklık hem kurama $10 geldi hem adam bileti var. Hiç kime para da vermeliler. Peşkeşem karışmalım da durmalım da. Katıl doğru fikir ben şunu tükellek oluyor. Sapar adı ne mi diyeceğim bana? Ha ben yankı düğün men milyarlar sana oturdum onun için prosente geçtim. Onun için benim için Yine de bilen bir halka hem kömek hem kuruma paddeşka olacak. Yok bu düşünce için bu pullona meter adamlar yankı düşünmesi için yankı bu düşüncenin değişmesi için o vururlar. Samimiyet artmak için. O samimiyet onun şu zatlar yankı iskrinlis diye. Şu romanın samimiyetini güçlendirmeli. O birek bilen bir yankı neme oluyor. Hem kontakt. O biz öz aramızda yankı bucaklaşıp, gurlaşıp o bir iç atışma bilemiz o. Ne şu atları yenk geçmek için küçük adattan hoşlamalılar. Onun örgütleşip bilemiz o. Örgüt yani Türkçe oluyor da Türkmençe örgüt Türkmen sözü örgüt. Onun yönü bizde o düşünce yok. Yani Türklerde katı giyiniş demediğinde derri bu yerlerde demelerini kuruyandırlar. Dernek oluyor yani abidneye değil ya da Türkmençe yem geçilerini. Sonra oraya taşarı yurtta yaşat görün orada demeleri vardır. Gruppa.
Onu birek kömek berýärler. O pikir alyşyp bolýar, demedik bolýar. O birinkiler bolsa bir türkmen görende türkmenler kaçmaly, udarak durmalylar. Sebäbi bir ýanky teatrda ýokmaýan iki söz çykar diýip şondan orkýanym bar. Ýene başga bizim nemämiz mental nemämiz gaty üýtgäpdir. Şo zatlary bejermek üçin, ötmek üçin adamlaryň arasynda näçe kontakt kän bolsa şonça da gowy. Pulu ikinji tarapy. Ýöre puldy bolanda da birek bilen demek bolýar da. Bir bahana gerek demek. Ben gördüm bu teknolojiýanyň elimde patenti var da Britanya. Şoňa ben ýeke türkmen tap bilemok. Şunu dowam eder ýalar. Bu lokan atış demek bolýan. Yok ben görme şunu bile papkamdan bile gidiyen. Yaktaların bile yanar. Yok, tek bazatlar koyulur sapara. Ne için halka da hödür edilir. O çok kontakt bolman soň nemede Türkmen bilen işleşiyor bolanok. Şu samimiyet diýilen ýanky iskiriniz neme bolman soň işemedik bolanok. 99% kümsük çykýar da, kümsüjek. O bir ýoluň aňyrtynda çenli gidip bilýän, ol ýolun bir geçen soň ýam başga zatlar çykýar da ortadan. Onun kıyın bolýar. İş dünýäsinde bular ýalaklat bolanok da. Anam şu ýerde tamamlaýly bir sagat bolýan gürleşem. Soň ýuklap bilmek diýip oturma. Şu taýda ben bir duyduruş edeyim. Birinciden başta aytdym, ýene aýdaýyn. Miting üçin gerekli pul serişdesi o halkın kuramasından alınacaktır. O kömek fondlarından. Hökmani suratda halkımızın yardım bersin. Miting üçün gaty zerur. Aýratyn kamera tutulacak o taýda. Habar kanallarına ınanyp ýola çykamyz ok. Bu bir yere yazılmalı. Onun için kameralara, plakatlara gerekli pul seriştesi o resmi kuramamızdan ulanacaktır. Bu bir. İkinci telegramcılardan geliyor. 500 adam girip çıkanmış. Yöne 300 adam yazılanmış. Onu ayttılar. Ses vermek için zerurluğunu ayttılar. Yani täzeden o Telegram kanalyna ünüs vermegini isleýärler. Benim bu duyduruşlarım bu. Başka var. Üstüne koşacaklar olsa bu sözümü. Buyurun. Elbette kömek gerek hem urama gerek hem adamlara gerek. Şunu dumlu dostun jaňa doktorlar kömek edip bilmezmesine dipse bunun ykdysady ýagdaý durumy kynlaşyp durda ýurdun içinde halkyň daşynakyň adamlaryň özüne bagly da biz birege gorlaw ýardam bermeli ýerimiz geldi. Yani şu miting ýa sen aýdyp otyryn kemene şu zatlar çykdyzy bar, şu zatlaryň bize kömek gerekdi. Hem adamlarym ýerlerden şu zatlara kömek etseler her kişi öz başaranyna ana Türkiýedäki içindäki ýememiz bar, guramamyz sotak bar ýa ýene başga fonda urçuk. Medäki Amerikan kontinentdakylar hana öyle şaryna hasabyna atsalar. Ýewropadaklar maňa ursalar, onuň şu pullarny jemläp indi geçirjek mitingimize uratmalylar. Şoň harajatyny. Şeýle orta gowy boljak ýerlerden. Watandaşlar şu zatlary bir üns berin öz araňyzda ýagdaýyňyza görä kömek etseňiz biz sizden görä minnetdar bolardyk hemmäde. Ýene bir jazada aýdaýyn, birintek men bir üçüncü teklifimni bir ýöne irrak bolmagy mümkin. Ýöne biz türkmen diaspora diýse Türkiýedäki şolaryň öz ykbaly barada, täzelikleri barada bir kiçiräk 2 sahypadan ibarat kiçiräk gazyet eger çykaryp bolsa Türkiýanyň medeniýeti bilen gürleşip bolsa
Şo ýerde bir hepde de bir gedejigem bolsa öz nimeleri türkmen halky bir-birlerine habarly bolar ýaly. Şo indi telewizionyara inni bilmedim, ol kynrak bolmam mümkin, ýöne şu gadet çykarmak ullahan kyndat dälmi kadýan diňe şu metbuatla gürleşip çap edip berse bolýar, oň pulunu tölemeli bor, onuň promodan geçmeli bor, o pulum ýöne şol iki sahypajyk bolup kiçirajyk bir albom badan ibaret jurnal ýaljak razmerli gadet çyksa diýende men pikirimçe nämeler bolup geçdi, şu türkmen bir-birler bilen habarly bor ýaly. O 2 milyon halk bolsa, ol azat däl. Olaryň bir-biriniň habarly bolsa gowurm kadýan hem Türkmenistan içinden hem daşyndan şu habarlar gelip dursa, şu halk okar ýaly. Olar men pikirim ýöne siz kabul etjekmi, etmejekmi onu özüňiz soň pikirlenirsiňiz. O pikir, ben o pikir ýöne diýmede Facebook'da açıp bolýar. Yani diasporan ýörüte, diasporan bir taýpasy, abdülenler bolýar, bildirişler bolýar. Onu iş ödleyenler var. İş ödleyenler hünärim şu plan diýip ýa-da. Onu iş ödleyenler var. Ondan birek maslahat berip bolýar. O eýle bu eýle diýip hemme diasporalarda bardyr. Ýöne türkmende ýok. Neme Şweýetde ortaňky var. Başka milletlerin kuvaryon Türkmenki yok da. O sol internetde saýmaly hem gadet açyp berenler mene krediýan elektron formada hemme kişinin eline telefon bar da öyle çarymly. O gadetten bolur ýöne gadet onu satmaga ýeri gerek, dukanlary gerek, nerden barıp adamlar almaly. Türkmenler nerede kowşumlaryny ýaşaýan bolsa şo ýerlerde ýaýratmak. Telefon formata ýa internet formata bolsa hemme kişi alyp biljek da onu görüp biljek. Ol şahsaparagan diýär, has gowna jaý bolýardy. Facebook'da bir ýerde sahypa açylsa, şo taýda iş hem bar, ondan beýleki emelerem bar, kimin näme ýazylýan türlü barda formada bildirişler. Neme misal üçin ýanky magazindat ýanky ýala açyp bolsa, adyk produkty magazinler açyp bolsa, ýanky aýdymal firmadan geljek produktlar satar ýaly şo şolar şu ýerde kiosklar, şu magazynyň öz içinde kiosklar bolýardy. Kiosk ýany bir şunu aljak nemejek dron gapyň adyna dron o top gadetler da şol kioskdan şu aýdaly. Indi şu taýdan pulunu goýýardy alýa, olam men özüm pikir edýänler bir 10 köpügem bolsa şolam eýýäm 20 köpügem bolsa şu gadetiň bahasy eýýäm şolam groma girdirjek da şu. Ol geleceğin perspektiwany ýyşupmar bizde magazin ýok, zat ýok, haçan bolany görüp ýöne şoňa çelişmä elektron formada Facebook'da açylsa has bolajak. Bir ýerde hemme türkmen öz birek bilen duşup pikir alşdy, kim näme satýar, kim näme bir-birine kwartira tawşyrýar. Ol meselede türkde arlyp ýören milletimiz gatke. Şoň üçin bir ýerde gerek bir halal işleýän bir blogerler gerek halka arlama. Ne biletdi meselede şoň turda. Şol ofisde belki bolup biler, her zat bolup biler. Ýöne men pikir edýär şu wagtymyza geçdi tapara, soň sygana diýip oturma. Bor halburat. Bizim alparjymyz var. Biz hemmemiz kemine bagly. Yok, kemine ol ýaşullar diýip bize zat diýip men atypydan gitip. Ýaşullardan çekinýän men. Ana gördüňmü ana? Dogrusyny aýtdy. Yoksam içimdeken zat var Aydar ýaly. Indi sapar aýdaýar keminen. Bu sefer olmasın. Bu sefer hoşlaşalı. Vatandaşlarımız öýüňizde saglyk. Ýaşullar size de. Indiki sapar görüşýänjek. Sağlıkta kalın. Sağ olun iyileşler. Sağ olun. Öyle çağırın sağ olun. Sağ olun hem ben de sağ olun.